Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون Hazreti Ýusuf aleýhissalatu wesselam ol bir şahsyýeti ki Pygamber Huda sallallahu aleýhi wesellem oň hakynda aýdypdyr ki mahluklaryň awadanlygynyň ýarysy Ýusuf aleýhissalam berlipdir diýip. Şeýle bir hubsurat, aňrybaş bir görnükli, şundan awadan adamyşdy. Indi bi evveli zindigisi 10 ýaşyndaky oglan geçenki jeleselerde nihaýetden ştap bardyk ki doganlar ony alyp gaýtdylar. On däne dogan edermen şondan hemmesi üýşüp we ecma'u en yec'aluhu fi gayabetil cub. Şol ola kon guýyň içine oklamalylar. Hiç haýsynyň ýüreginde rehmi inmäni, köýneginiň zadyny çykaryp, oglany şondan etek tallap, şoň içinde goýup gaýtýarlar. Özlerinde tagryban şeki-de ýok, keşi öler diýip. Ýa öler, bolmasa-da, biri gelip alyp giderdi guýudan. Gadym guýula bolýandyr, filmde zatlarda görýärsiň. Bir Guwasyny bir bärki biziň guýulamyz bardy, beýan çekidi tarap bilen. O jüre däbi, agyr guýa bolanda şeýle elini agaç bilen çekmeli mi şeýle şeýle diýip. Şo guýulardan bir ulaky guýuň içine bunu oklaýarlar. Şeklerde ýok, öler diýip. Ýa öler ýa ölmese-de biri gelip alyp gider däli. Odam şonda Allah Taala Yusuf Aleyhisselama şu ýumruk ýaly oglanlygynda habar berýär ki sen bir wagty boljak letenubbiennehum bi emrihim hada. Şu eden işlerine sen şony aýdarsyň şulara. Dogry ýüzlerine durup sen bir wagt boljak sen şulara aýtjak. Ýöne we hum la yeşurun. Ony sen tanyjak diýär soran tak Yusuf Aleyhisselam ente Yusuf diýär dala. O Yusuf Aleyhisselam geljekde Aziz Misr boljak. Misriň patyşasy, hazanadary Misr şonda Yusuf Aleyhisselam şu kebi şolara aýtýar. O geljekde boljak. Ente Yusuf? Kale ana Yusuf. Men Yusuf diýdi. We hada ahi. Ine bu men doganym Benyamin. Kad mennallahu aleyna. Allah bize minnet etdi, ihsan etdi. O geljekde boljak zat ýöne Allah Taala ylmynda boljak geljek zatlar belli. Allah Taala etjek işini hiç kim yza oklap bilmeýär. Şu bir bahsi takdiri bar da bilýän, bahsi takdir bar, ýazgyt. Ýazgyt diýip bir bahs bar. Şony açyklap düşünmeklik gerek. Türkmençilikde şu ýazgydy, maňlaýyňa ýazgyly, jenneti jähenneminiň ýazgyly. He? Hemme zat ýazgyly. Oň şu ýazgyly diýip bir forum ynsany özünden bir bimesul edip goýupdyr. Eger şu düşüm dogry bolsa, onda Kuran, Pygamber, akyl, şerigat bular näme üçin gelip duranlar? Bihude belli bolýar. Şeýle dälmi? Bu gün geçen jelselerde geçdi şeýle dälmi? Geçen jelsesinde aýtdym dälmi? Ýa aýdamak men şu gün. Aýdamak bu gün. Bunu gürrüň edemek mi? Şu wede bir şey düşünmeli mesele şu. Mesele takdir Allah'ın takdiri. Wallahu galibun ala emrihi. Allah etjek işini etýär. Hiç Allah'ın öňüne geçjek ýok. Allah Teala da oglanjyk 20 ýa 10 ýaşyndaky oglan şo tada Allah Teala we awhayna ileyh wahy etdik bu Yusuf Aleyhisselama kefen eden işinden bir gün habar berjek. Geljekde boljak zatdan Allah'ın habary bar. Allah'ın takdirine hemme zat belli geljek boljak zatlar. Indi gawatda gulak asyp bähse we Bir çolaşyk zat däl, ýöne bitir kän çolaşdyrypdyrlar. Biz nähili düşünmeli şuny öde? Takdir diýdigi Allanyň hokmy däl, Allanyň ylmy. Takdir Allanyň hokmy däl ki bolmaly, palany etmeli, palany şeýtsin. Ýok, takdir Allanyň hokmy däl, belki takdir Allanyň ylmy. Boljak, şeýtjek, şu form etjek, öz ygtyýary bilen diýdigi. Sadece misal berýär. Bir däne muallime fizik bar. Oňa bu muallimi fizik beter bir synçy adam öz. Aňyr başda-da öz ylmynda derejä ýeten adam. Otam şu muallimi fizik elden danşamyz bar diýsen şu. Elden danşamyzyň üstüne işleýär. Sol sebel işleýär. Şuna şägirtleriniň üstüne şynak tapýar. Otam şynak tapdy, sol sebel bir pişbini etdi. Falany evvel falany diýip, falany sebel boljak diýip. Şonuň istidatlaryndan habar bar. Şoň aýdanyna görä bolýar. Ýene bir sos zähmet çekýär, üç aýlap. Ikilenji sos ondan bäş neferiň üstüne pişbini etýär. Falany şeýle dowam sebam çarym ta ferdi ponzama çedi. Ýene üç sos zähmet çekýär. Indi üçlenji sosda 9 aý oglanyň zähmet çekipdir. Şu oglanyň üstüne şenahty kamil bar. Istidady, fikri, eradady näjire şo. Otam nahaýatdan sol-sowam bolmanka, oturyp pişbini etýär. Äwwelden ta ahyra. Ki falany äwwel, falany dowam, falany sowam, falany çarym, şular şeýle boljak diýip pişbini etýär. Indi wagtyky şol muallimi fizikiň şu aýdanyna görä, şu bolanyna näme diýerler? Beter ökde mişikçi diýerler. He? Ylymly mişikçi diýerler. Synçy mişikçi diýerler dämi? Hiç kim ştada diýmeýär ki, şular mejbur etdi. Muallimi fizikiň ylmy barşynda öz ygtyýary bilen, öz istedady bilen, öz tawanaýy bilen şuna şu derejä barjak. Hiç bir adam aýdyp bilmeýär. Muallimi fizik şular mejbur etdi. Näme diýdiň bolýar? Ylmy barda. Pes takdir Allanyň ylmy. Ki Allah Taala ezelde wagty kemeli seniň ruhlarymyzy ýaradypdyr. Älem ynsanlaryň ruhlaryny ýaradypdyr. Elestu bi rabbikum kalu bela. Men siziň Rabbyňyz dämi? Hawa ýa Allah sen biziň Rabbymyz. Şol gün Allah Taala ruhlary ýaradanda tamam ynsanyýete, Adam atadan ta ahyryn noktaýy kyýamata her ynsanyňky akly jaýynda şoňa bir istidat işiň wujudynda goýupdyr. Dogry jennete girip başarýar, dogry jähennemden gaçyp başarýar. Biz istidat kamyl berlipdir. Munda hiç bir kemçilik ýok. Bu boldy dämi indi? Hop, indi ol muallimi fizik wagtyky pişbini etýär, onda ihtimal hata beter eken ol insan. Ol bir synçy adam. Ol zähmet çekdi, 9 aý zähmet çekdir. Ol bäde ylmy bir kesbi zat. Emma Allanyň ylmy ezeli bir zat. Allah öz ilmi ezeli bilen şulary bermezini beripdir, hiç kemçilik goýmapdyr insanlara. Otam Allah ilmi ezeli bilen şu bendeleri näme ygtyýar we näme etjek? Haýsy öz ygtyýary bilen jenneti boljak, haýsy ygtyýar jähennemi boljak, öz ygtyýarlary bilen näme etjekdigini Allah belli edip goýupdyr. Allah bilip goýupdyr, etsin diýip hokm eden zady ýok, ki falany şeýtsin, falany beýtsin. Belki Allah etjek şo diýipdir. Şunda bilmän şu gürrüň. Biz göze takdyryň hakynda şu Allah Taala hemme zat ýazgyt diýýär biz. Ýazgyt ne bir manada ki falany etsin ýok. Şu falany öz ylmy bilen, ygtyýary bilen, eradasy bilen şu şeýtjek şu. Allah Taala şu bilip goýupdyr. Şo jürede sert derse şu bolýar. Muny şähetde mutlak suratynda Allanyň ylmyna her bir zady ki älem jahanda bolýar, şu Allanyň ylmyndan çykmaýanlyga ynanç etmeli. Bu indi benesbeti elme Allah Teala biz şol imanymyz bolmaly. Gelenin benesbeti dünýe. Indi men seni hakynda näme geçenden bir habarymyz ýok şu wagt. Bilem lagyndy. Şeýle dämi? Indi şu meselede şu dünýede biz ýaşap ýaz, biziň gözümiz astyna almaly zadymyz näme? Sadaja bir kep göze takdiri to der saýy tedbiri to. Takdiri to der saýy tedbiri to. Sen tedbiri zindigiň näme? Eýni sen tedbiri zindigiň ýalak Allah sen bilen muamele et. Näme etseň sen etşiňe görä etýärler. O hadisde gelipdir, kema tedinu tudanu. Etşiň ýaly görersiň diýip pygamber. Ne yaparım etýärsiň? We Kur'anda şu bir takdir suratynda geçýär Allahdan. Ýaňky el-mu'temed fil mu'teqad ba, şu bähsi takdir bir agyrrak bäs, şuň üstünde gürrüň edip, hulasada ahyr näme diýýär? Şu Allaň bir takdirisi diýýär. Näme takdir? O da we men ýa'mel salihan min zekerin aw unsa we huwa mu'min. Her bir erkek zenany ki eger men bilen al pygamberime görä ýaşasa, felenuhyiyennehu haýaten taýýibe. Hetmin, hetmin meni Allah şol erkege, şol zenana şu dünýede-de pakize bir zindigi berjek. Şu Allanyň takdiri. He? Sen indi gör tedbir zindigiň bar. Sen tedbir zindigiň wagty Allah bilen pygamberemi? Set derset sen dogry jennete garşy barýaň, hiç wagt Allah seni zaýa etmeýär. Emma munuň tersine bolsa, we men a'rada an zikri, her kimi ki men Allahyň şerigatyny ýüze ursa, her kim bolarmy? Şa boldy, patyşa boldy, geda boldy, wezir boldy, baý boldy, garyp boldy, ol Allahyň ýanynda mesrefde. We men a'rada an zikri, her kimi ki men Allahyň şerigatyny ýüze ursa, Kur'ana sünnete mutabyk ýaşamasa, O näme bolar? Fe inne lehu maişeten danka. Bişek şoň zendigisi perişany bolar. Pes göre iki tane takdir geçipdir zaten. Allah Resulüne görä bolsaň, dünýäň-de abat, ahyratyň-da abat. Allah Resulüne görä bolmasaň, dünýäň-de betbagty, ahyratyň-da betbagty. Welew gülse-de, zat etse-de, zahyry hoş bolup gelse-de, şoň zendigisinde arameş ýok musulman dogan. Biz görde şu mesele şu suratyndan sadaja ynanmaly ki, men Allahyň men bilen muamalasy, sen bilen muamalasy näme? Seň tedbiriňe görä. Gereýli nälekem nika etmeklige. Nika etjek bolýaň dedim. O ol maňlaýyňa ýazgyldy. Pygamberimiz aýdypdyr, Tunkahul mar'atu li arba. Zenanany dört zatdan üçin nika edilýär. Ýa owadanlygyndan üçin, ýa malyndan üçin, ýa şeref nesebinden üçin, ýa dininden üçin. Dindar intihap et, hoşbagt bolarsyň diýip. Ýani maksadyň dini bolsun, owadan bolsun, aýby ýok. Mally bolsa bolsun, maly maksadyň däl. Şeref we nesepli bolsun, irat ýok, bolsa bolsun. Ýöne din maksadyň bolsa, Pygamberimiz diýipdir, dindaryny intihap et, hoşbagt bolarsyň. Emma wagty ki sen tedbir zendigiňde, men tedbir zendigimde öz tedbiriňde oň malynyň yzynda, mal, atasyndan bir zat etjek, oň awadanlygyň yzynda, din ýok arada, oň şeref nesebiniň yzynda, şyň yzy set derset betbagty şyň. Kim aýdypdyr şuny? Emde aýdypdyr Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem. Fetwede Allah'ın ylmyna benisbet biz ynamymyz bar hemme zat Allah'ın ylmyna görä bolýar we hiç zat hem Allah'ın ylmyndan çykyp bilmeýär we Allah öz bendelerine zulum hem etmeýär. Emma benisbeti şu dünýä we ahyret Allah biz bilen muamalasy biziň tedbirimize görä. Tedbiri to, takdiri to, der saýy tedbiri to. Indi geleýli Kur'ana şu düşüm hakynda. Eger wagan, räwet öde, eger bir Sodom-da, birçe Sodom, eti kyýamat günü bir güni boljak, ki adam şo zada kimden ýapyşyp bilse ýapyşjak. Ýewme ýefirrul mer'u min ahi. Ol bir güni ki adam öz doganyndan gaçsa, we ummihi we abi, ol bir güni ki adam öz enesinden gaçjak, atasyndan gaçjak, we sahibeti öz düşekdeşinden, we benihi öz oglan-uşagyndan, her kim bir-birinden gaçyp başlagaý. Näme boldy meger? Likulli imri'in minhum ýewme izin şe'nun ýugni. Her kim öz başyna gaýdýar. Her kim öz bolup ýaşy başyna gaý. Şu kyýamat güni näme ýabşar ýa bolsa ýabşakly adam. Näme ýabşar ýalyk bolsa, ýabşaklar inşallah. Emma eger şu tefekkur Allaň ýanynda şyn gyl ýaljak makbulyýet bolsa, näme tefekkur? Hawa-da Allah owal ýazyp goýduň-da. He, owal ýazyp goýduň-da. Bizde şeýle bolduk-da diýip, şu bir bahana bolýan bolsady, Allaň ýanynda şu tefekkur makbul bolýan bolsa, hemme kişi tutardy, ýa Allah, sen özüň ýazdyň-da. Öz aýdaňda biz näme? Bizde näme tagsyr bar diýip aýdarlarmy aýtmarlarmy? Emma sen Kurany agtaryp görýärsiň-de. Jennet ile jenneti, cehennem ile cehenneme girende şu arada şonuň aýy bar, waýy bar. Bilýäň? Heýwaýy bar. Wagt öwrülip gitsek-de, palan etsek-de, şolaň hiç bir gaýsynyň agzynda Kuranda ýa Allah da hawa-da özüň owal ýazdyň-da, şeýle boldy-da diýmeýärler şolar. Näçe aýaty Kuranda okup berýär. Wellezine keferu lehum naru cehennem. Kafir bolanlardan üçin cehennemiň ody bar. La yuqza aleyhim feyemutu. Olara hukm edilmeýär, feýsal edilmeýär, kol ölsün. Cehennemde ölmek ýok. La yuqza aleyhim feyemutu we la yukhaffafu anhum min azabiha. Azaplaryndan hiç wagt cehennem bilen azalmaýar. We kezalike nezzi kulle kafur. Her bir kafir nasipasy Allah biz şu forum azap berýär diýär. Ine şu jähennemde lap lawurdap duran ot, çuňňurlygy 70 ýyl, bir daş oklasaň diýýär, 70 ýyllap etek gitse diýýär, etegine ýetenak. Çuňňur ot. Şoň üçin duruşy bilen gyýçyk. Wa hum ýastarihuna fiha naru ferýad. Heý waý bişdim diýýär, heý waý bişdim diýýär. Heý waý diýýär ýandym. Kim gulak asýar otada? Wa hum ýastarihuna fiha naru ferýad durýarlar jähennemiler, doga etýär şu jähennemde. Öle ýak hemme zat ýanyp dur. Rabbena ahrijna minha. Ya Allah ya Rabbi çykar bizi cehennemiň odundan. Näme etjeksiz meger? Na'mel saliha gawy iş edeýli ya Allah. Gaýrallazi kunna na'mal. Awal etýän işlerimiz bar. Toba hemmesinden. Ya Allah biz ejaze ber, gideýli. Amal etjek. Allah näme diýer? Awalem nuammirkum. Meger bize ömür bermedikmi? Ne kadar ömür? Ma yetezekkeru fihi men tezekker. Şu kadar ömür kesip jubran etjek bolsa jubran etmese ýatyň. Ve kad ja'akumun nezir. Aýdan diýen ne boldy? Fezuku fema lizzalimin. Baryň cehennem bilen boluň. Size hiç bir kömekçi ýok diýip. Eger şu tefekkür galat ki ha, maňlaýyňa ýazgyl-da, şola aýdar dostlar. Emma hiç haýsy aýtmaýarlar. Fi jennati yetesâelûn ehli cennet cehenneminden soraýarlar. Mâ selekekum fi sakar. Näme sizi cehenneme saldy? Kalu aýtýarlar, awalky aýdýan kibi. Lem neku minel musallin namaz okymýardyk. We lem neku nut'imul miskin garyp gasar gözlemýärdik. We kunna nahudu ma'al kaidin. Zindigi bihuda geçýär. Bihuda. We kunna nukezzibu bi ýewmiddin. Kyýamat gününi inkar etýärdik. Şu ýagdaý bizde bardy, ta ki ölüm başymyza geldi. Hemmesi öz bolup peşinden narda. Peswede takdiri to, der saýy tedbiri to. Hatda Sureýe Ra'dda gelýär. Tefsiri Alusida Allama Alusi rahmetullahi aleyh sahabe tefsiri Ruhul Maani ol aýet sure Ra'd yemhullahu ma yasha we yuthbit we indehu ummul kitabyň tefsirini getiripdir. Ibn Mesud radıyallahu anhu, Hazreti Umar Hattab radıyallahu anhu, galiban on ogly bar, näçe sahaba şony doga edermiş, ya Allah, eger biz seň ylmyňda şakiýe betbagt geçen bolsak, şony poz hoşbagtlardan ýer diýip aýdarlar. Şertli doga. Duada bir gudrat bar, la ýerdul kada illa dua. Allaň takdyryny üýtgetjek zat ýok. Meger doga, mene-de iman, etikat, hemme zat Allaň ylmyndan çykyp biljek zat ýok ýaly. Hemme zat şol Allanyň ylmyna görä, bilimine görä bolýar. Arada-da bir hadys bar, ony bilip goýsak gowy. Bir hadys bar, şu mefhumda gelýär. Bir adam bar diýär, jennetiniň işi gelip diýär. Hemme zatlary. Osam bir çygyr çykardy jennete girmän diýe. Emma Allaň takdyrynyň geçipdir diýe, cehennemi bolmaly diýip, öwül ahyrynda cehennemi bolýar diýip. O bir adam bar diýe, cehennemine geçip kesip arak, şarap, aňry bäri. Emma Allaň takdyrynyň geçipdir, şu cenneti diýip diýe. Bir çygyr çykarypdyr hany. Giramaly. Öwrülýär diýe, toba etýär diýe, cenneti bolýar diýe. Ulamalar şuňa jogap berdi. Şu hadis näçe turakdan rowaýat bolupdyr. Bu hadis hadis Sahih Muslimde gelende şo diýe bir adamyňky gawy iş edip gelip diýe adamlaryň gözünde şeýle şo diýe. Ýani muhlis demişdi. He? Adamlaryň namaz, arada, sakgal, aňry, bäri, hajy, sofi adamlaryň gözünde şeýlemişdik diýe. Emma muhlis demişdik diýe. Fi a'yunin nas. Ahyrda Allah tarapyndan muhlis demişdi. Innallaha la yudi'u ajral muhsinin. Allah muhlisden işini zaýa çekemän diýipdir-de. Muhlis hem Allah zaýa görüpdi soňra. O bir adama adamlaryň gözünde cehennemi. Emma ýürekden peşimany barmyşdyk. Näme barmyşdyk? Allah şundan nazar rahmet tapdyr. Gije tawasy barmyşdykmy? Istiğfarı barmyşdyk. Sadakasy barmyşdyk. Ýüreginden öwürmek näme bolsa Allah özi kabul edýär. Adamlaryň gözünde cehennemi. Emma Allah'ın ylmynda cenneti. Näme diýip? Şoňki şonda bir gawulyk barmyşdyk. Allah Taala ahyrda rehmet etdi, cennete salyp goýberdi. Biz musulman doganym we şu gürrüňi indi hemme zatlary akyl bilen hal edip bolmaýar. Allah'ın Can? Şoňa berekella. Siz şoňa girýärler. Ýani we de insanyň iman dogry iman bolsa hem umydyň hem gorkyň bolmaly. Umyt, gorky şu orta arada gezmese. Edip, günä edeňde Allah'ın rahmetine ýapyşmaly. Taat edip gezip ýatsa başga adamlara görä Allah'nyň, Allah'dan gorkmaly. Taat edip ýatan Allah'dan gorkmaly. Mabada kabul etmeýän bolanmy? Riýa edamaýyn, gözçin bolamaýyn. Şeýdemi? O zaman inşallah ýene bir zat bar. Şunu aýtjak bolup barýan. Hemme zat akyl bilen etmeli. Şu bir Allah da kel ýaratdy. Bir kör ýaratdy. Bir paýtyk ýaratdy. Bir iki aýak feleş. Oglanjyk dünýä gelýär bir bölek et. Çäbilen öti, ene ta zähmet. O Allah näme üçin şeý edipdir? He? Allah edipdir. Allah Taala Kuranda hurmaň şäniginiň hakynda gelýär. Üç tane gürrüň gelýär. Hurmaň şäniginiň arkasynda gadydan şeýle Allah standart şeýle bir däne tawuk üçin çäjek hurma hurmakdan. Hemme hurmanyň şäniginde bar şu. Hurma şoňa näme diýerler? Nukratid-dik we la yuzlamuna nakira diýipdir. Şu hurmaň arkasyndaky çünt ýajakda size zulum edilmez diýipdir Allah Taala. Hurmaň sünün akça-akça nahla bolýan. Fetil diýilýär. We la yuzlamuna fetila. Şon ýajakda size zulum edilmez. Biz iman şi Allah zulum etmeýär. Birini kedi ýaratdy, birini kör ýaratdy, birini paýtyk ýaratdy, birini feleç ýaratdy. Allah gawurýar özi. Ana bir hikmet bar. Hikmetini ýazajak o näme etmeli? Häki Hyzr aleyhisselamyň dastany bar. Hyzr aleyhisselam Musa aleyhisselam ýolda şonda birini taýmylyny deşýär. O bir de onuň öldürip goýberýär. Bir ýykylyp häkini diwary galdyrýar. Şuň aňyrsynda bir hikmeti bar. Kim Musa aleyhisselam şondan habary ýok. O Musa habary ýok. Bu näce habar bolmaly? He? Hiç taýlama musulman dogan. Şu bahsi takdir bir ýeňiljek gürrüň. Beter soraşdyrmasaň ýöne. Şätde ynan, Allanyň muamalasy men bilen takdiri to, dersaýy tedbiri to. Bu da Ýusup aleyhisselam gürrüňi. Allah Teala Kuranda var işte öz ylmy bilen we we wahayna iley. Biz Ýusup aleyhisselama wahy etdik ki o da geljekde boljak zat. Allah hiç kime zulm edenak. Hiç kim hakynda kemçilik ýok. Her kim öz ygtyýary bilen Allah Taala dogry jennete girmeklik barada kuwwat beripdir. Cehennemden gaçmaklyk näme etdir Allah Taala? Kuwwat beripdir. Onuň şu taýdan inşallah Taala hemmet edeli. Tedbir zindigimiz Kur'an sünnete mutabyk bolsa, inşallah şonuň bereketi näme bolar? Dünýä ahyretimiz abat bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.